Mertgiz tawtanlaş diýilýän, men gepleşimde men andyçyp aýtdym. Men YouTube kanalyma gir, Adat Türkmen diýilýän. Şu nugur şagala bagyşlap men 2 sagatlyk gepleşik etdim. Hemme tutnamalary getirip, nädip şo adam satýanlygyny, nähili içalçylyk edýänligini, aktivistlerin içinde oturup adam satan adamlaryň sanawyna getirip berdim men taňa. Nädip satanlygyna aýtdym. Gir, men Adat Türkmen kanalyma YouTube'daki şo taýda nugur şagala bagyşlanyp 2 sagatlyk gepleşigim dur. Ondan soň ýene de gepleşik etdim. Jogap berip bilmedi bu adam satýan haramzada. Öde diýen hereketine. Ödem adamdan täzelik bir gaharny etdirip şonu satyp otýar. Flokin hatanam şul suratlaryny çykaryp atamra saparfam tatan şu ödem inkar edip bilenok men satamok diýenler. Ondan hal iş diýilýän haramzada bara hökümet işläp beren. Şoňgule dost bolup otýar. Halişa adam satýa Abdullah bilen ana Alşyry haliş siz gidýäňiz diýip öňünden heşelle kakyp şolara habar ýetirdi. Şu ýylyň mart aýynyň 19-nda. Şu ýylyň mart aýynyň aprel aýynyň ahyrynda da ýygnandy. Apreliň 28-ine. Allah. Ödem şoňgule dost bolup otýar. Haliş diýilýän haramzada şu Nur Şagalyň dosty. Ödem şoňa Polşadan oturum alyp bermäge kömek edip berer, rekomendasiýa beripdir. Haliş öz dili bilen aýtdy ony. Ine flokam şaýat. Haliş aktivistleriň düşmany şoňa Nur Şagal golluk haçyny berip, şu taýdan oturum alyp berjek bolýar, sygyn alyp berjek bolýar. Ödüm pikir edip görüňni, hökümetiň içine Halişa Nur Şagal kömek edip ber. Şo kim bolýan Nur Şagal? Eger men şoňa kömek eden bolsam, ala etdi, siziň arkaňyzdan sizden bilen yok. Menem ýa Halişa kömek edip beren bolsam, üst açylsa, siz maňa näme diýersiňiz? Siz maňa mehmen içi diýersiňiz, şeýlemi? Hökümetiň içi diýersiňiz. Ana şony nur edip ber. Näme üçin siz şoňa nura içi diýendiňiz, hökümetiň içi diýendiňiz? Ha? Nur Şagal kim bolýar? Halişa kömek edip beren Nur Şagal kim bolýar? Haliş öz dili bilen aýtdy ony. Soňra näme diýär? Haliş buňa näme edip buňa efirine ýaýyna çykyp Nur Şagalyň ýüzüne basdy. Nur Şagalyň ýüzüne basdy. Sen näme üçin ony diýdi? Flokin ýanyna aýdypsyň diýip. Nur Şagal dilinden sypdyrýar da. Nur Şagal dilinden sypdyrýar. Haliş kömek edip berendigini. Näme diýär Floka diýär Nur Haliş bilen oňuş diýär, söýüşme diýär. Men oňa kömek edip berenýär. Ýewropadan sygyn malmak üçin diýär. Ne Flokam oterine şaýat. Flokam şok bolýar. Plus menem Flokam şok bolýar. O näýdi? Aktivistleriň düşmanyna sen kömek edip berdiň diýip. Onu efirde aýdýar, ne Halişiň ýüzüne basýar.